matematika tapamyň ilkinji temalarını köpeltmek tablitsasy diýip haýla alma makul hasapladyk. Ýagny 5-nji klasa çenli çağlarymyň iň hukmany öwrenmeli zatlaryň biri bolup durýar, zerur zatlaryň biri bolup durýar. Sebäbi bundan soňky temalar köpeltmek tablitsasy bilen baglanşyk bolup şunu bilme geçen halatlarında soňky temalarda has kynçylyk çekýärler. Biz köpeltmek tablitsasyny öwretme çağlarymyzda öwretmek elbetde bir näçe usullar bar. Biz aratma seljerip şoň bir iň aňsat usulyny saýlap aldyk. Şu Japonya'da öğretilen bir usulü şeýle tanışlarımdan birinden eşitdim. Şonu öwretmek isleýän. Mysal üçin 3 köpeltmek 4 deňdir. Hormatly dinleyijiler, bu usul şeýle bir ýöneki. Bunu hatda ýörüýte muallim däl, repetitor däl, muallimleriň enatanyň özü hem çağlarını öwretipler, şeýle hem çağasy bilen bile wagt geçirdik bolar. 3 sany şeýle çyzyk çyzýas. 3. Sonra köpeltmek 4. 3 sany keseligine ve 4 sany dikligine. 1 2 3 4. 4 sany dikligine çyzyk çyzýas hormatly dinleyijiler. Ve şu çyzyklaryň arasynda kesişen yerleri belläp çykýar. Şuday 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 hormatly dinleyijiler. 3 köpeltmek 4 deňdir 12. Ýene bir mysal getirelim size. 5 köpeltmek 6 mysal üçin. Hormatly dinleyijiler, 5 çyzyk keseligine geçirýär. 1 2 3 4 5. 6 çyzygy dikligine geçirýär. 1 2 3 4 5 6. Ve kesişen yerlerini sanap çykýar. Ýanky ýetişmir ýaly. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 hormatly dinleyijiler. Siz häzir bilýänleriňiz diýen bolmagyňyz mümkin. Munça zady sanamak adamy ýa-da bolmasa gaturan sadrap usul ýok. Ýok hormatly dinleyijiler, ilkinji başlanan adamlar, ilkinji başlanýyş köpeltmek tablitsasy başlan çağlarymyz hem sana ýa-da özleri öwrenýärler. Şoň üçin şu sanan 30 çen sanan eýem şu 5 köpeltmek 6 30 has şoň ýazanda goýýanda galar. Şoň üçin hormatly dinleyijiler, sana bu wagt gidýär hukmunda seretmäň seredinde bir öwrenenden soňra köpeltmek tablitsasy elbetde oň ýadynda galýar ve oň üçin aňsat bolýar çağlarym üçin. Ýa-da 9 köpeltmek 2 diýeli mysal üçin. 2 deňdir. Tapagy hormatly dinleyijiler, 9-lygyna 9 keseligine 9 sany çyksaňyz bolar, 2 sany keseligine çyksaňyz bolar. Tapagy ýok. Gara 2 sany keseligine çykdyk. 9 sany dikligine çykýas. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Şonu bolan hormatly dinleyijiler, bir çyzyk 2 çyzyk. Keseligine, dikligine de 9 çyzyk. Şu 9 köpeltmek 2 ýa-da 2 köpeltmek 9. Öyle. Şu kesişen nokatlary özüňiz sanap çyksaňyz görseňiz, şu taýda 18 bolar. Ýene de bir gerek belläp geçýär. Hormatly dinleyijiler, ýani ilk çağlar elbetde ilkinji öwrenenç köpeltmek tablitsasy kynçylyk çekýär. Şoň üçin hem sanap çykdynlar, her ýetekçilerinde sanap çykmalary bularyň ýatlarynda has gowy almagyna kömek eder.
2 9'um 18. Köpeltmek tabliçamyzyň ýene bir aýratynlygy bar, hormatly dinleýijiler. Ýani ýerini çalşanymyz bilen jem ütgemeýär. Mysal üçin 3 köpeltmek 4'ümüz teňdir 10 bolsa 4 köpeltmek 3'ümizden 10'da 10 kädiň. Şunu hem ýene bir gerek ýa-ni 4 çyzyk keseligine, ene 3 çyzyk şeýle keseligine 4 çyzyk 3 4 belirligine ýa-da tersine 4 çyzyk keseligine 3 çyzyk hem dikligine. 3 çyzyk dikligine. Ne? Bu 3 köpeltmek 4 boldy. Bu 4 köpeltmek 3 boldy. 4 köpeltmek 3. Hormatly dinleýijiler, bu köpeltmek tabiatsa şekilde enatalar hem hatta öwretip biler. Istedik enata şu çağasyna öwretse. Yani bu aňsat usuly bolan üçin hem sanatyp biler, hem ýanda bile ýanda bir oyun görüşinde hem öwretip bilersiňiz çağaň has ýatda almasy üçin. Hadi beýle konuşda da öwretip bilersiňiz. Köpeltmek tablitsa barada maglumat internetde de elbetde kän. Ondan başga da istendik şu 1-nji klasdan 5-nji klasa çen ulanýan 12 sahypalyk depterçäň arkalarynda da şu kletka depterçäň arkalarynda da dokmany bolýar köpeltmek tablitsa. O ýerden görüp biler. Garas şu köpeltmek tablitsamyz biziň matematikada has zerur bolup durýar. Mundan soňky san koşmak we aýyrmakdan soňra köpeltmek tablitsa uly sanlarla işlemek üçin mundan soň we belki şulşulmly hasaplamalar alyp barmakda has zerur bolup durýar. Sağ olun hormatly dinleýijiler, peýdaly bolandyr diýip umyt edýär. Saglypda görüşelim.